Salam vatandaşlar, salam illeşler. Men şugun size bağışlar ne edip yalakalara yetişti, ne edip yalaka oldu değilin temadan bir aracık var. Gururun vermekçi. Hakikatten gören dağıtlarını beyan etmekçi. Tema katı uluk muni bir iki iş tema bilen oturup bolacak der, iyilikken yönü häderlik çabır kıyıtkaçı bariyerlerde bir nokot edip durur. Onun gelecekte yine iyileşlerimizin kovununa yarasa temanın iyiliğini yine devam edip verir. Häderlik çabır kıyıtkarak başını bir başlayın. Hani 1984 yıldan 91 yıl için aralıkta alalım. O doğrular 84, o da orta uğurlarıydı. Doğrusu yani başlanan atlarını tutuyorsanız her tutup verin. Yani şu atlarını Nuri Tokka ifade, Atavay Çağrılı ifade, Leyla Şadır diye ve vadi. Aykara mardan ha belli vasımı ballı hacif vadi. Sunmadığın için ne Nurişka pakiran vadi. Neretse yatan yer yatı olsun talantlı. Atı bilimi uyuşulur. Oğlançılığın bir sade çağa yanlar. İnhanı şu 84. yılın beri kaydalın. O da olur, neyme de olsa bir halk bir normal yağdaydı, bir sistemada işleyette yaşayadı. Bir dahot zat beriliyadi, pavtekiliyadi garaz. Dahotta da attı. Birazcık yeter yetmedirak bolsa komşundan kardalıp inlik dahotta verecek. Oğlum ölecek, bir maşini alacak değilse ağda verdi tuğulemi birine beriyadiler. Ondan bir prosent sorap da edip onlar zatları yoktu. Karadı bir toy zat edildi doğun yalak birine kömüge açıp şeydip bir emme taraplayın katı kogu gidiyatta men doğru yadıma şiyada. Anondan şeydip o atlar şol yankı teman başına yalaka deyip başladık da o atlar ya birinin bir neme yalaka olmalı ya birine yalvarmalı ya var 5 manat pul verip bir yerek işe girmeli değil yani o atlar yoktu o atlar vapşe men işte yoktu men köpün içinde ortamı. Şeydip her bir bağışının ödünün nimeti oyuncu talandı oyuncu halkın içinde ada burayı oyuncu ödünün nırkı vattı. Her öyle bağışının ödünün nırkı çağadı var. Şu nırktan bir çalarak geçtim. Halkın içinden şeyli oğlanlar vardı. Gelip sana duyduruyorlar. Senin nırkın şunçalaktır. Senin nırkın biliyorsun. Şu nırktan geçtin. O sana cerimet alınacaktır. Halkın amyağdayına düşünüyorsanız deyip yörüte gelip aydiyatlar onu. Bildim şu nırktanım çıkamız yok. Şu nırkım doğru yetiyadi artık maçı bilenim. Şeydip toğutan öl baştak bolunu öl baştak bolunun son Niyazıp prezident belirli garaz ödeme doğrusu Niyazıp da yankı Kurbanoglu Berdi Muhammedov da neme değil ya ona şun prezident ediyasip neme değil ya şu ankete dolduruluyor yani. Ben şun hiçbirine de katnaşmadım da. Şuna katnaşmak istemem olmadı, şuna ben katnaşmadım. Ben yok kadar şu üyede gelinmedi şu prezident nime diliyat, oğlan ediliyat şu prezident koymalı, halk maslahati dağıtmayı deyip.
Indi gepin tümmek göri niyaz bolandan soň bir şu öňkü sistemege ýerap dur bolyn. Bulunny ýöretip aýyny bagşylary näme edip öňe çykaryp, şahyrlar öňe çykaryp, siziň ha ýoluňyz açyk. Halk üçin näil aýdym-aýdylasy, aýdyň telewizionda, radioda goýuyorum. O halkyň hal ýagdaýyny bir sereder. O aýdynlarym şowrak gitmeli diýip öwlan edildi. Diýilen zatlar diýildi, ýyzynyň temalar başgaça edip başlady. Onu kimler duýandyr, ýöne özümçe özüm duýýardym. O taýdan bagşylar bir hil taýlanyp başlady. Akaşda aňarda başga bir oýun ýürýän eken, şo taýyp barmak üçin şo правительство diýýärdi, şo ýatyň sistemasynyň bagşylary bolmak üçin hakim görmeli eken, şoňa bellenmeli. Hakimim onuň söňe bir toy näme diýär ay garadyny şo ýerde korrupsiýa başlady da, onu men aňýan, sebäbi bir özüm bir ýysygynyp bir barlak görünip bärdinden seretýän bolyn. Aýynha känne bagşylar kän, ýöne sadanna az, sadanna esasy bagşyny bagşy edýän sadanna bolyn, olaryň bagşylar rol ellerine bolan soň. Indi men o bagşylaryň atlaryny tutup oturmaýyn, indiki näme temada gerek bolsa tutduýsaňyz men tutup beren, kimler şuňa ýalaka baýda galdyryp gatnaşanlar hakda. Ene şeýdip kimsi Serdara Kuwat diýildi, kimsi baýdagym diýdi. Bidem onuň bärsinden bir hili nämen bolup geçýänini azda käne düşünýäňde dol içine girip bileňok, düşüneňok da bolyn onuň käbir ýerlerde ýagny bir şo 3 milliónda seni awtomatiki sana üns vermän şo taýda bellenen bagşylar seni goýýarlar da. Nädip goýýarlar? Bugün sen çağırdygyň bol sen çykyşyň bolanok. Gaýdy ber innek çykyşlara çağırar saat diýip. Ay şey dip kän bagşylar şey birine gowulup spitaga alınýarda ýerine gowulup şey dip öýleri şo ýerde ýalakalan öýlerine bir gruppa döretdiler bular. Ondan bilen onu soň düşünip galdyk, bular beýleken başgaça gidip otyr berdi näme näme halkyň bäkbidine däl berdi diktatorçylyk sistemasy ýörap dur diýip şey dip öýdändiler, men öýdüm şeýle düşündüm. Köp bagşylar hem sadanlar hem köp şey düşündi, onu bar oglanlar, şo düşünen oglanlar kän. Indi men ýaşdaýda şu temany bir tekdim dawarly watandaşlar şuna ýaşdaýda bir şu temany jemläýin. Ondan soň iniň netip ýygyny dowam eder oturur. Näne niýat bardyk şu wagt. Şo taýdan başlatdy. Şo ýalakalar öýlerini görkezip bagşylar olaram şol studiýaga girip şo taýda bir aýdamy uluklugyny gaýtalap studiýany güýji bilen şey dip öýlerini halkyna reklam edip çykyş edip aşeýle bir öýüň üçine bir 5 tane aýdym aýdyp beräý diýsem şol arasy öz sesi bilen aýdyp bilmege beýlede dursun şo sözlerini ýalňyşyp sakanyşyp şey dip durlar. Ine şolarym öýlerini reklam edip ýalaka bolmaga öýlerinden boyun aldylar. Bolar watandaşlar ýygynyň soňy dowam eder.